Türkmenistanyň welaýatlarynyň ýaşaýjylary döwlet ähmiýetli şäher diýen aýratyn hukuk ýagdaýy berilen Arkadağ şäherindäki ýaşaýyş jaýlaryndan satyn alyp bilmeýärler. Häkimiýet wekilleri welaýat ýaşaýjylaryna bu jaýlardan diňe Ahyl welaýatynda ýa-da Aşgabatda ýazgyda duran raýatlaryň satyn alyp bilýändigini aýdýarlar. Şeýle-de bu jaýlardan satyn almagy isleg bildirýän welaýat ýaşaýjylary ýürite gullyklaryň işgärleri tarapyndan ýyzarlanýar. Türkmenistanlylaryň ençemesi muny açaçan diskriminasiýa adlandyrýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň ýurduň dürli welaýatlaryndaky ynamdar çeşmelere habar berýärler. Bu ýagdaýlary içgini öwrenen çeşmelerimiziň tasdiklamagyna görä, Arkadağdan jaý satyn almak isleýän welaýat ýaşaýjylary ilki bilen Aşgabatda ýazgyda durmaly bolýarlar. Munyň üçin raýatlar 50 000 Amerikan dolları möçberinde näresmi tölegi ýagny parany bermeli bolýarlar. Göz öňüne getirip görüň, welaýat ýaşaýjylary Arkadağdaky jaýyň töleginden başga-da paýtagtda ýazgyda durmak üçin 50 000 dollar sarf etmäge mejbur bolýarlar. Aşgabatda ýa-da Ahylda ýazgyda durmadyk raýatlary Arkadağdan jaý satylmaýar. Diýip marly çeşmämiz aýtdy. Arkadağdaky jaýlaryň satyny amala aşyrýan häkimiýet wekilleri resmi taýdan hiç bir ýerde görkezilmeýän ýa-da beýan edilmeýän bu çäklendirmäniň sebäbini düşündirmeýärler. Munyň bilen bir wagtda ýurduň ýörite gullyklarynyň işgärleri bu jaýlardan satyn almaga gyzyklanma bildirýän welaýat ýaşaýjylaryny ýyzarlap başlaýarlar. Bu şäherden jaý almaga isleg bildirýänler esasan telekeçiler bolup, orgun işgärleri olaryň ähli hereketlerini ýyzarlaýar. Orada Arkadağdan jaý satyn almaga nireden pulunyň bardygyny, girdijileriniň çeşmelerini barlaýarlar. Ahylyň ýa-da Aşgabatyň ýaşaýjysy bu şäherden jaý satyn almaga isleg bildirse ýa-da jaý satyn alsa, onda hiç ýyly sorag ýüze çykmaýar diýip ýagdaýlardan habarly beýleki bir çeşmämiz aýtdy. Şol bir wagtda welaýat ýaşaýjylarynyň käbirleri Arkadağdan jaý satyn almagyň ýoluny tapýarlar. Olar esasan jaýlary öz atlaryna däl-de Ahylda ýa-da Aşgabatda ýazgyda duran dogan garyndaşlarynyň adyna satyn almaly bolýarlar. Türkmenistanlylaryň ençemesi welaýat ýaşaýjylary üçin döredilýän bu çäklendirmeleri açaçan diskriminasiýa adlandyrýar. Bu ýerde tire farazlyga ýol berilýär. Welaýatlaryň ýaşaýjylarynyň hukuklarynyň welaýatlaryndan daşarda ýoklugyny işaret edýär. Eýsem şu ýerde ýurt bir näçe bölege bölünýär. Türkmenistan we Aşgabat Arkadağ şäherleri aýratyn bolýar. Beýleki welaýatlar has pesde goýulýar. Diýip Türkmenistanly aýtdy. Welaýat ýaşaýjylary şuýl okuwlaryny üstünlükli tamamlan. Aşgabatdan we Ahyl sebitinden bolan uçurumlary Arkadağ şäherine işlemäge iýermek barada prezidentiň ýakynda gol goýan kararyna salgylanyp, açaçan diskriminasiýanyň Türkmen hökümeti tarapyndan döwlet derejesinde tasdiklanýandygyny hem bellediler. Ýatlasak Arkadağyň edaralarynyň, guramalarynyň we kärhanalarynyň öňünde goýulan wezipeleri ýokary hille amal etmek, işgärler köpçüliginiň üstüni ýygyderli ýetirmek maksady bilen Ahyl welaýatyndan we Aşgabat şäherinden ýurduň orta hüner we ýokary okuw mekdeplerini üstünlükli tamamlayan uçurumlary Arkadağ şäherine işe ýollamagyň göz öňünde tutulýandygyny Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi 23-nji iýunda habar beripdi. Azatlyk ýokarda aýdylanlar barada Arkadağ şäheriniň häkimligi we Arkadağ şäheriniň gurulşy boýunça döwlet komiteti bilen habarlaşmaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 11-nji iýulda telefon arkaly eden dowamly synanşyklary oňy netije bermedi. Şu ýylyň 23-nji martynda kabul edilen kanunda Arkadağyň ilatyny ýaşaýan möhletine, dowlan ýerine we milletine garamazdan Arkadağ şäheri ýaşaýan ýeri bolan Türkmenistanyň raýatlarynyň düzýändigi aýdylýar. Ýöne raýatlaryň öz ýaşaýan ýerini Arkadağ şäheri etmeginiň düzgünleri barada resmi metbuatda hiç ýyly maglumat göze ilmeýär. Prezidentiň kakasynyň lakamyny göterýän Arkadağ şäheriniň birinji tapgyrdynyň açylış dawarasy 29-njy iýunda. Öňkü prezident häzir halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň dowlan gününde boldy. Aşgabatyň takminan 25 kilometr töweregi günwatarynda ýerleşen täze şäher 70 000 ilata niýetlenendir. Gurulşy 5 milliard dollar boljakdygy ma'lum edilen şäher Türkmenistanda agyr ykdysady krizisiň dowam edýän wagtynda guruldy. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň media azatlygy boýunça wekili Teresa Ribeiro Türkmenistana malaşyran saparynyň ýygyny türkmen häkimetlerine söz beýan azatlygy we media azatlygy babatyna öýde üstüne alan borçnamalaryny berja etmäge çagyrdy. Bu barada guramanyň web-saýty 11-nji iýulda habar berdi. Ribeiro saparynyň dowamyna Türkmenistanyň daşary işleri ministriniň orunmasary Wepa Hajiýew, Türkmen parlamentiniň başlygy Dünýä Gözel Gulmanowa, telewizioniýa, radio, gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň başlygy Arslan
Aşerif we türkmen adalatçysy Ýazy Dursun Gurbannazarova bilen duşuk geçirdi. Ol kärdeşleri bilen geçiren duşuklaryna ýurtdaky media azatlygynyň bir topar kynçylygyny ara alyp maslahatlaşdyryp gurmanyň habaryny aýdylýar. Ribeiro hususan Türkmenistana maglumata çäkli elýetirlik bilen bir hatarda maglumatlaryň hem online hem de offline erkin akymynyň çäklendirmelerini aýratyn ünsi çekdi. Ol häkimetleri söz beýan azatlygy we media azatlygy babatyna Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň degişli boşnamalaryny ýerine getirmäge çagyrdy. Şu günü özara garaşy dünýäde medeniýet azatlygy diňe online maglumat ekosistemasyna bolan elýetirligi deň üpçün etmek arkaly gazanylýar diýip Ribeiro aýtdy. Ol internet tüzümlerine dolu we çäklendirilmedik elýetirligiň howpsuz we demokratik jemgyýetiň aýrylmaz zerurlygy bolan media pluralizminiň möhüm bölegini emele getirýänini nutady. Pikir alışmalaryň dowamyny medeniýet kanunçylygyna kynçylyklar garaşy jemgyýetçilik hyzmatlaryny hödürleýän habar ferişteleriniň möhüm orny Türkmenistanyň jurnalistleriň howpsuzlygy bilen baglanşykly anyk aladalar we medeniýet işgärleri üçin zerur bolan howpsuz gurşawy putulandyrmak babatyna medeniýet azatlygy wekili bilen häkimetleriň arasyna hyzmatdaşlyk mümkinçilikleri barada maslahat edildi diýip habarda aýdylýar. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň media azatlygy boýunça wekili putulandyrylan dialogyň zerurlygyny notady we Türkmenistanyň media azatlygyny kämilleşdirmek üçin häkimetler beýleki ýerli we halkara hyzmatdaşlar bilen birlikde işlemekde öz ýardamlaryny teklip etdi diýip gurama aýdýar. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň wekili bilen geçirilen duşuklar barada gysgaça maglumat çap etdi. Duşugyň dowamyna hyzmatdaşlygyň möhüm meseleleri şeýle hem medeniýet azatlygy boýunça wekiliniň mandatyna degişli Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň 3-nji ölçeginiň çäklerini alınıp barlayan birlikdäki işleriň geljegi ara anyp maslahatlaşyp diýip Türkmenistanyň Daşary siýasat idarasynyň habaryny aýdylýar. Türkmenistan medeniýet azatlygynyň ýagdaýy boýunça halkara hasabatlarda ýyllar boýy iňen pes bahalary munasip bolýar. Türkmenistanyň dürli sebitlerinde indi bir näçe gün bäri aşy yssyk howa akymy dowam edýär. 12-nji iýulda Mary welaýatynda howanyň temperaturasy gündüz kölegede 45 gradusdan aşdy. Yssyk howada saglyk ýagdaýy yaramazlaşyp, ketelhana düşýän çağalaryň we garrylaryň sany göz görtele köpeldi. Şeýle-de yssyk howanyň getirýän netijeleri zerarly döreýän ýangynlaryň artmagy ýerli häkimetleri ilanty hüşgär we seresap bolmagy çagyrmagyna getirdi. Yssyk howa we onuň netijeleri barada resmi medeniýet duýduruş oglan etmeýän mahaly ýerli häkimetler käbir edaralaryň işgärleriniň iş tertibini gysgaldylan iş sagadyna geçirdi. Lebap welaýatynda bolsa aşy yssyk howa gara ýollarda asfaltyň eremegine getirýär. Yssyk howa adamlara yaramaz täsir etdirýär. Bayramaly etrap hastahanasyna kellesinden günü geçip gyzyryp üşüdip gelýän adamlar köpeldi. İçinden ýalyny geçip iç geçmek keseli bilen keselhana düşýän çağalaram kän. Gartaşan adamlaryň we çağalaryň käbiriniň saglyk ýagdaýy hassa agyr bolup olar bayramaly ýokunç keseller bölümine uğradylýar. Häzir etrafyň keselhanalaryny ýasaglardan tas dolanlygy sebäpli ýer tapdyrman başlady. Dip etrap hastahanasynyň bir lukmany habarçymyza gurrun berdi. 12-nji iýulda ýerli häkimetler aşy yssyk howa zerarly käbir edaralaryň işgärleriniň iş tertibini gysgaldylan iş sagadyna geçirdi. Sebitiň ýol guruluşy edarasynyň we jemaat hojalygy müdirliginiň uzaklygyň köçelerde işleýän işgärleri 3 güniň dowamynda ýerden sagat 7-den 10 çenli aralykda diňe 3 sagat işlemeli edildi. Galan wagty boş edildi diýip sebitdäki habarçymyz aýtdy. Aşy yssyk howa elektrik simleriniň erep üzülmegine we hatardan çykmagyny hem getirýär. Bu käte tutuş etrapçanyň ýa-da owanyň uzaklygyny ýa-da giýje elektriksiz galmagyna sebäp bolýar. Käte elektrik simleriniň eremegi netijesinde dukanlarda we hojalyklarda ýangyn hem döreýär. Şol sebäpli ýangyn howpsuzlyk gullugynyň işgärleri edaralary aýlanyp barlyga geçirip başladylar. Hususan uly ätiýaşyk şeýleri satylýan dukanlara ýa çalyşylýan merkezlere, ammarlara gödäwçilik güýçlenýär. Dip etrap elektrik üpçünçülük edarasynyň bir işgäri aýtdy. Şeýle-de sebitiň mesjidlerinde häkimet wekilleri ses gataldyjy enjamlar arkaly gyýgyryp, raýatlara öýlerinden çykanlarynda ähli elektrik enjamlary düýbünden öçürüp çykmagy maslahat berýärler.
Indi ähli dukanlarda, edaralarda, mekteplerde we çağalar bağlarında garawuldan başga bir ya iki adam nowatçylyk çekip iş yerlerinde gijesi bilen yatımlyk galmaly edildi diýip habarçymyz aýtdy. Aşa ıssy howa mal garalara hem yaramaz täsir edýär. Öýri meýdanlarda mallar gün geçip ýa-da susuz haram ölýärler. Mallar hiç zat imen yüzünü sallap başlaýarlar. Haram ölýän mallar bir sagada yetmän çişýär we yaramaz is berip başlaýar diýip yerli maldar habarçymyza gurrun berdi. Issy howa şertlerinden towuk firmalary hem ziyan çekýär. Elektrik simleriniň hatardan çykmagy netijesinde towugyň kesilmegi bilen bagly ýagdaýlaryň ýygy-ýygydan ýüze çykmagy towuklaryň issa çydaman haram ölmegine getirýär. Yumurtalyk we etlik towuklar 26-35 gradus aralygynda saklanmaly. Emma howanyň temperaturasy 45 gradusdan aşsa, üstesine de towuk kesilse fermanyň içinde demalar ýaly bolmaýar. Howa yetmän towuklaryň agzyny açyp ölmegi bilen bagly wakalar köpeldi diýip Bayramalynyň towuk fermasynyň bir işgäri aýtdy. Lebap vilayetinde hem hüküm sürýän aşy ıssy howa gara ýollarda asfaltyň eremegine, ýollaryň zaýalanmagyna getirýär. Yerli sürüjiler asfaltyň hilinden we häkimetleriň muňa garşy çäre görmezliginden şikayet edýärler. Aşağı howa awtologlaryň hem hatardan çykmagyna getirýär. Şu günler ýollaryň gyralaryna hatardan çykan uloglary köp görse bolýar. Olaryň käbiriniň tekeleri gyzgyny ýumşap, ýelini goýberýär. Dip habarçymyz belledi. Bu aralykda habarçymyz 13-nji iýulda Marda ýene tozonly ýeliň turandygyny, munyň aşa ıssy howanyň arasynda adamlaryň, hususan da demisma ketelinden, ýürek näsazlyklaryndan ejir çekýän raýatlaryň saglygyna hasta yaramaz täsir edýändigini aýdýar. Öýlere aýlanýan lukmanlar garrylara we ýaş çağaly enelere şu hepdäniň dowamında öýden çykmazlygy we çağalara köp suw içirmegi maslahat berdiler diýip habarçymyz aýtdy. Türkmenistanyň Saglygy Goraýyş we Derman Senaty Ministrliginiň Saglygy Goraýyşyň habarlar merkezi ıssydan gorunmagyň düzgünlerini çap etdi. 13-nji iýulda Ýurdun Türkmenistan gazetiniň iň soňky sahypasynda çap edilen düzgünlerde irden saat 9-dan akşam saat 18:00 çenli mögsüme göre açyk renkli nah matadan tikilen eşikleri geýmek, günüň şöhlesinden gorunmak üçin başgap geýmek, ýaglyk daňynmak, saýwan ulanmak, arasa agyz suwuny ýanyň bilen almak maslahat berilýär. Tomsun ıssy günlerinde dağlara, açyk meýdana gidelençleri guramazlyk, meýdanda işleýän adamlara mögsüme göre giyinmek we başgaply bolmak hem maslahatlaryň hatarynda agzalýar. Ýöne adatçy bolşýaly ne bu gazetde, ne de döwlet telewizionynyň Watan habarlary gepleşiginiň 12-nji iýulda efire berilen sanynda ýurtda dowam edýän ıssy howanyň getiren netijeleri, ilata ýetiren täsirler barada hiç zat aýdylmaýar. Türkmenistanda ilata adatdan daşary howa hadisalar bilen bagly değişli duýduruşlar ýyllar boýu berilmän gelýär. Türkmenistanyň Owa hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrliginiň gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň maglumatyna görä 13-nji iýulda Marda we Lewapda howanyň temperaturasy 44 gradusa çenli ýokarlanar. Howa maglumatlaryny çap edýän AccuWeather gullugy 13-nji iýulda howanyň temperaturasynyň Marda 41 gradusa we Lewapda 39 gradusa ýetjekdigini görkezýär.